Gepleýär Azatlyk Radiosu habarlar gündeligi gepleşigini men Merdan Taryp dowam etdirýärin. Türkmenistanyň prezidenti özüniň nowatdaky zehinini, ýagny uloglary konstruýerlemek başardygyny we bu wagtdaky inženerçilik ukybyny görkezdi. Şeýşembe güni Gurbanuly Berdimuhammedow ogly Serdar bilen özüniň çyzandygy aýdylan şekilleri esasynda sport ulogyny täzeden enjamlaşdyrdy, gurnady hem de onuň mümkinçiliklerini synap gördi. Türkmen telewizionyasynda görkezilen ýürüýte reportajda Berdimuhammedowyň Aşgabatdaky awtomobil merkezinde çuňur oýa watyp, kagazyň ýüzünde ulogyň daşky bezegini, tekniki kuwwatyny artdyrmak boýunça şekilleri çizýän, nähildir bir formulalary ýazýan pursatlaryny synlasa boldy. Çyzgylary dinanyndan soň Berdimuhammedow eline gaýka açaryny alyp ulogyň hereketlendirici saýlaryny towlamagy we onuň käbir gurallaryny täzeden düzmäge başlady. Türkmenistanyň at gazanan tälimçisi Serdar Berdimuhammedow bolsa prezident kakasynyň işini gapdalyndan synlady. Munun izi bilen awtomobil sportu boýunça Türkmenistanyň sport ustady Gurbanuly Berdimuhammedow özüniň çyzgylary esasynda täzeden düzülendigi aýdylan sport ulogyny iş ýüzünde synap gördi. Serdar hem prezident kakasyndan izi galman Sturmanyň ornunda oturdy. Türkmen mediasynyň maglumatyna görä, Berdimuhammedowyň öň belli bolmadyk bu inženerçilik ukyby onuň çağalyk we yetkinjeklik ýyllary kemale gelipdir. Mehriban arkadagymyzyň çağalyk we yetkinjeklik ýyllaryny keçi we uly görnüşli velosipedler sürmek, olaryň daşky görnüşlerini degişli derejede üýtgetmek, velosipede öýelgörçü serişdeleri oturtmak boýunça oňun tejribe toplandygyny aýtmaly. Kutsul döwürler hem Berdimuhammedow awtomobil sportu bilen de meşgullanyp başlapdyr. Berdimuhammedow 2006-njy ýylda häkimet başyna geçeninden soň ol ýygy-ýygydan dürli Sultandy sport uluglarynyň başyna hem geçip ýarışlara gatnaşyp, şeýle de uluglarda drifting hereketlerini ýerine ýetirip başlady. İnženerçilik sürücülük ukybynden başga da Gurbanuly Berdimuhammedow özüniň aýdym saz, ýazyjylyk, çapyktywarlyk, hokkey oýnamak ýaly başarnyklary bilen de tanalýar. Yeri gelende ýatlatyk şu ýylyň 11-nji 15-nji sentýabr aralygynda Türkmenistanda Gurbanuly Berdimuhammedowyň teklibi esasynda Amul Hazar 2018 halkara rallisi geçiriler. Türkmen häkimetleri 1500 kilometrlik rallini üstünlükli geçirmek we köpçüliklerin habar beriş teristlerinde giňden beýan etmek, ýarışlary meşhur türgünleriň gatnaşmagyny üpçün etmek maksady bilen diýen kesitleme esasynda Afrika Eco Race kampaniýasy bilen şertnama gol çekdi. Emma ýurdun agyr ykdysady krizisi, maliýe etmezçiligini başdan geçirýän, azyk haritlarynyň dowamly gymmatlaýan we gytalýan döwri bu derejeli rallilere karşylanjak maliýe teristleri barada hiç ýyly maglumat berilmeýär. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Daşoz welaýatynda şu ýyl mektebe başlajak çağalara saglyk kepilnamasyny almak isleýän enatalardan 200 manat möçberinde para talap edilýär. Bu barada Azatlyk Radiosynyň bu welaýatdaky çeşmeleri habar berýärler. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny soran çeşmämiziň tasdiklamagyna görä, enatalardan 2018-nji ýylyň sentýabr aýynda 1-nji klassa okuwa başlajak çağalarynyň saglyk kepilnamalaryny 20-nji iýule çenli tapşyrmak talap edildi. Daşozyň tas ähli etraplarynyň saglyk öýleriniň öňünde nowatlar emele geldi we bu ýerde para hem ýetik. Indi lukmanlar çağalar üçin hem para alyp başladylar. Daşoz şäheriniň saglyk öýünde çağalar kepilnamasy üçin alynýan paranyň möçberi 200 manada barabar. Eger şu parany lukmanlara bermeseň, kepilnamaň beýlede dursun, salamyňam almaýarlar. Parany berseň, çağany barlygdan geçirmeň hem geregi ýok. Bir günde çağanyň sagdyn diýen kepilnamasy taýin diýip çeşmämiz enatalaryň ençemesine salgylar.
ýyglanyp gürrüň berdi. Şeýle dol günnälik durmuşda ulanylýan beýlek haritlerden başga-da mektep etwaplarynyň hem bahasynyň ýyl-ýyldan ýokarlanýandygyna ünsü çekip, bu gymmatlamanyň fonunda saglyk kepilnamasy üçin talap edilýän paranyň enatalar üçin artykma çykdyjy bolýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Häzirki krizis döwründe okuwçylaryň depter ruçkasynyň, mektep formasynyň we sumkasynyň bahalary hem geçen ýylka garandy tas 10 esse gymmatlap, bu maşgalalaryň köpüsine kynçylyk döretdi. Mysal üçin geçen ýyl Hytaýda öndürilen bir sany şarykly ruçka 30 teňe barabardy. Häzir 3,5 manatdan satylýar. Öň 50 teňeden satylan depter inni 4 manat 20 teňe, käte 5 manada deň. Okuwçylaryň sumkalarynyň, rügzaklarynyň iň arzany 150-200 manat aralygynda. Şeýle ýagdaýda enatalar we muallimler çağalar üçin talap edilýän kepilnamanyň zerurlygy hem ýok diýip hasaplaýarlar. Sebäbi Türkmenistanyň häzirki şertlerinde bu kepilnama kagyzdan başga zat däl. Bolmasız iş bolsa ýa-da çağalar kesellese, onda çağalara mut berilmeli dermanlary dermanhanalarda puluňy da tapyp bolmaýar. Üstesine çağaňa sanjym eden lukmany pulu, ýagny para hem bermeli. Her sanjym üçin 15 manat bermeli diýip söhbetleşimiz gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä enatalaryň we muallimleriň ählisi diýen ýaly bu kepilnamany hem lukmanlara gönden-göne korrupsiýa ýol açyp bermek diýip hasaplaýarlar. Azatlyk radiosu ýokarda görüň edilen ýagdaýlar dogrusunda Daşoğuz şäheriniň saglyk öýi we vilayet häkimligi bilen habarlaşanda bu maglumaty ne tasdiklatmak, ne de inkar etdirmek başartdy. Ýurtda geçirilen hökümet maslahatlarynda käbir ministrlikleriň, pudak edaralarynyň we vilayet häkimlikleriniň aýry-aýry işgärleriniň paraxorlyk edýändikleri wagtal boyun alynsa-da, paraxorlyk edýän edara kärhanalar, paraxorlygyň möçüre, aýplamalaryň näme esaslanýandygy we munyň öňüni almak üçin görülýän çäreler barada takyk maglumat berilmeýär. Hökümetden aýry halkara aýdyňlyk, ýagny Transparency International guramasynyň şu ýylyň fevral aýyna çap eden soň hasabatynda Türkmenistan 180-den 167-nji orny alyp, iň korrupsiýa çümen ýurtlar, ýagny Demirady Koreýa, Owganistan, Siriýa, Irak we Venezuela bilen bir hatarda yerleşdirildi. Gepler Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylyga gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Mar welaýatynyň etraplarynda suw ýetmezçiligi sebäpli şeýl kärendeçileriň köpüsiniň ýerlerine paýta ekilmän galdy diýip kärendeçiler maglumat berýärler. Welaýatyň Bayramaly etrapyndan öz adynyň efirde tutulmalygyny soran bir kärendeçiniň aýtmanyna görä, suw ýetmezçiligi sebäpli ol öz ýerine ýuwuş suwuny tutup bilmändir. Emma Daýhan birleşiginiň ýolbaşçylary onuň suwarylmadyk guwry kedeklerine paýtany ekip gidipdirler. Yggarsyz ýerde paýta çygydynyň göwermejekdigini aýtdym. Emma ýolbaşçylar meniň diýenime kulak gabartman guwry kedeklere paýta togumna ekip gitdiler. Ekişden soň ýeňil ýel paýagan ýagynyň badyna her ýerde bir togum göwerdi. Emma ýeriň ýarpysy boş galdy. Ýere tepilen togum dollygyny göwerip bilmän gaýa boldy. Emeldarlar edenetlik bilen tertişler edýärler. Olar plan çeýre paýta ekildi diýip hasabat berýärler. Şol guwry kedeklere ekilen paýta togumynyň göwermejekdigine olar Daýhanyň gowy düşünýärler. Emma olara hasabat bolsa bolýar. Soňundan göwermedik togum üçin ekişde ulanylan tehnika hyzmatlary üçin diýip kärendeçiden ýylyň ahyrynda bir giden pul tutulýar. Ol pulu hem hasylyň bolsa tutular. Hasyl bolmasa kärendeçi bergidar çykyp öýündäki mal garasyny tatyp төлege galýar. Daýhany has gen galdyrýan zat bolsa, suw bolup ýerler suw üçin ýyllary ýerim tapdan çykman paýtamy ekip ber diýip ýolbaşçylara ýüz tutsaň, ýeriň tapdan çykýança saňa tehnika ýetmez. Emma suw bolmadyk ýerleri suwaryp bilmedik ýylyňda bolsa, tenden soraşman ýere paxtek gidýärler. Soňuň netijeleri üçin bolsa Daýhan jogapkar bolýar diýip kärendeçi janýangylyk bilen Azatlyk radiosyna gürrüň berýär. Kärendeçileriň aýtmaklaryna görä, suw ýetmezçiliginiň üstesine tehnika ýetmezçiligi, dökün ýetmezçiligi, tutumlaryň ýokarlanmagy hem dowam edýär. Paxtanyň buğdaýyň Daýhanyň satyn alyş narhy hem döwlet tarapyndan galdyrylman şol bir durşuna dur. Netijede girdiýici Alman ýylyň ýylyna bergidar çykýan Daýhalaryň sany artýar.
Mar vilayetiniň ýöwleten etrafynyň daýhan birleşiklerinde akaryaplaryň aýagy uçundaky suw barmaýan ýerleriň paxtalar ekilmän meýdanlar boş galdyrylypdyr. Akaryaplaryň sakatyna gola ýerlere giçki bolda pax tekmek magdaty bilen henüz pişmedik buğdaýlar orlyp meýdanlar boşadyldy. Ozal suw baran ýerlere ekilen paxtalar bolsa soňky ýagan güýçli ýağlar sebäpli şirejelep, gurçuklap geregiçe ötüş alyp bilmän oterler. Tehnika ýetmezçiligi sebäpli soňky ýagan güýçli ýağlardan soňra gapaklan paxtalar hem bürşüp oterler. Güýçü bilen bolsa gektarlap ýerleri bu kynçylyklardan çykaryp hasyla garaşyp bolmaýar diýip etrawyň kärendeçileri aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde siziň bilen men Döwlet Baýhan. Lewap vilayatynyň çärji we saýat etraplaryna para peşkeş bermeýänleriň kärenneleri elinden zor bilen alınýar. Türkmenistanyň käbir raýatlaryň kärennesine tutan ogolku guşluk ýerleriniň şertnama möhlediniň dolmanlygyna garamazdan yerli häkimetler tarapyndan sorulýan para peşkeşi bermeýänligi sebäpli taşlamaga we kärennesini ýitiren käbir adamlaryň daşary ýurtlara eklenç gözlegine çykmaga mejbur galýanyny habar berilýär. Azatlyk radiosu bilen anonim ýagdaýda habarlaşan Lewap vilayatynyň çärji we saýat etraplarynyň käbir ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, yerli häkimetler sorulýan para peşkeşi bermekden ýüze urýan hojalyklaryň kärenne ýerlerini elinden alyp, ol ýerdäki wagtlaýynça salynan jaýlarym ýykmal edipdir. Sakarly käbir kärenneçiler bolsa, şeýle ýagdaýyň öz geňeşliklerine, beýleki ýerlere garalanyna mundan 7 aý ol başlanyny öňe sürýärler. Mellekler hökümine kärenne berilen ogolky guşluk edilýän düşelgi ýerleriniň umum meýdançasy 25-30 sotokda görüňni. Geňeşlikleriň resmileri şeýle ýerleri 170-180 müň manada mellekler hökümine kärennesine berip gelýärler. Eýem onlarça ýyllanýary. Häzir bolsa arçynlara goşmaça para peşkeş bermeýän, girdejiniň ýa-da hasylyň diň ýarpysyny paýlaşmaga razy bolmaýanlaryň kärenne ýerlerini elinden alyp başladylar. Şeýle ýagdaýdaky kärenneçileriň soň nirde we nähili ýaşap güzeran aýlamallygy arasynda bolsa, yerli häkimetler hiç hili düşünürüş bermeýärler. Ýolbaşçylardyň etrap merkezine ýa-da şähere göçmegi we ol ýerlerde kireýini öý tutmagy maslahat berýärler. Kärenne ýerleri elinden alınıp salan wagtlaýynça jaýlara ýykylan owa ýerleriniň ýaşaýjylarynyň etrap merkezinde we şäherde kireýini jaý tutmaga gurup çatmaýar. Sebäbi ol ýerlerde jaýlaryň kireýleri diýsen ýokary we has weterem o taýda işsizlik höküm sürýär. Owa ýerlerine adamlar kärenne ýerlerine eken-ikeni bilen güzeran aýlap oňýarlar. Etrap merkezinde we şäherlerde ogolky kärenneçileriň ýaşamagyna oňoýly şertler ýok. Arçynlardan biz indi nädip günümüzi görmeli? Siziň şeýle kararyňyzdan soň diýip soranymyzda olur. Onu biz bilemizok. Nämeseňiz edin. Ýöne şu kärenne ýerleriňizi boşadyň diýip jogap berýärler. Diýip Lewap vilayatynyň çärji we saýat etraplarynyň käbir kärenneçileri Azatlyk radiosuna maglumat berýär. Biziň kärenne ýerimizden başga ýaşary we güzeran aýlar azadymyz bolman üçin näme etjegimizi bilmän mejburi ýagdaýda Istanbuly eklenç gözlegine gaýtmaly bolduk. Lewap vilayatynyň çärji we saýat etraplarynyň käbir geňeşliklerindäki kärennesine berilen ogolky guşluk ýerlerini häzir yerli häkimetler öz adamlar bilen bilelikde öz bähwidine ulanýarlar. Şeýle ýagdaýdan arçyndan başlap etrap häkimine hemmesiniň habary bar. Şoň üçin hem kärenne töleglerini gyşarnyksyz töläp gelýänleriň şertnamasy dowam edýänligine garamazdan şeýle ýerlerden zor bilen çykarylmagyna hiç kim garşylyk görkezip bilmeýär. Diýip kärenne ýerleri elinden alynandan soň Istanbuly işlemäge gaýdan Lewap vilayatynyň çärji we saýat etraplarynyň käbir ýaşaýjylary öz başyndan geçirenlerini Azatlyk radiosuna anonim ýagdaýda gurrun berýärler.
Gepliyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň Mary, Liwap we Daşoğuz vilayetlerinde yerli ilatyň pensiýa pullaryny çağlara berilen döwlet kömek pullaryny we büdjet işgärleriniň öz aýlyklaryny plastik kartlary arkaly naklaşdyrmak boýunça kynçylyklary baştan geçirýändikleri habar berilýär. Aýdylmagyna görä häkimetler munyň sebäbini döwlete hasyl tapşyran daýhandara geçirilmeli tölegiň ilkinji nowatda zerurlygy bilen düşündirýärler. Mektep direktorlary we hastahanalaryň baş lukmanlary garamagyndaky işgärlere gündelik zerur bolan azyk haritler üçin edilmeli harajatlar bilen bagly olara mali yetmezçiligi sebäpli dukanlardan wagtlaýynça ýazdyryp söwda etmegi maslahat berýärler. Bular barada Azatlygyň Türkmenistandaky habarçysy yerli ýaşaýjylara talgylanyp howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde tutulmazlyk şertinde 19-njy ýylda habar berdi. Şu aý marada Liwapda we Daşowuzda adamlar plastik kartyna geçen pensiýa pullaryny çağalaryň pasobiýasyny, ýagny ýaş çağalara tölenýän döwlet kömek pullaryny we büdjet işgärleri öz aýlyklaryny nagtlaşdyrmakda gaty kötenýärler. Dip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Onuň sözlerine görä häkimetler şu ýyl döwlet harmanyna hasyl tapşyran daýhandlar bilen ilkinji nowatda bökdönçsiz hasaplaşmak maksady bilen bankomatlara pul goýmagyň wagtyny iýde süýşüripdirler. Niýazy Petrowynyň ýüzlerçe ýaşaýjysy pensiýa we döwlet kömek pullaryny alýan raýatlar şeýlede aýlykly büdjet işgärleri 2 hepde bäri pulsuz bankomatlaryň öňüne gije gündüz uly umyt bilen ýok pula garaşyp nowat tutýarlar. Ýöne habarçymyz yerli ýaşaýjylaryň ensimetiniň bu ýyl daýhanlaryň dawan azabynyň töleginiň uzypsız boljagyny çaklaýandygyny aýtdy. Şu ýyl döwlete buğday hasylyny tapşyran kärendeçileriň zähmet hakynyň 3000 manatdan geçmejegi ajy hakykat diýip habarçymyz şeýle töleg tölenjek kärendeçiniň sanynyň hem köp däldigini çaklap sözüniň üstüne getirdi. Onun sözlerine göre bilim bu saglygy goraýyş pudagynyň vilayet derejesindäki başlyklary iýul aýynyň aýagyna çenli bu pudagyň etraplardaky we owalardaky işgärlerine bankomatlaryň öňünde görünmezligi tapşyrypdyrlar. Eger nowatda görnäýseler olaryň işinden boşadyljakdygy tapşyrylypdyr diýip habarçymyz bellädi. Şeýle ol mektep direktorlarynyň we hastahanalaryň baş lukmanlarynyň öz gol astyndaky işgärlerine bir aýlap emel edip oňuşmagy maslahat berýänligini habar berdi. Mektep müdürleri we hastahanalaryň baş lukmanlary öz garamagyndaky işgärlerini dukanlardan gerek azyk haritlaryny kardyna ýazdyryp, bir aý emel edip oňuşmagy tapşyrdylar. Ýöne azyk önümleriniň bahalarynyň her günnäl her sagatda gymmatlaýan döwründe hiç bir dukan ýesi kardyna harit bermeýär. Dip Azatlyk Radiosynyň habarçysy aýdýar. Türkmenistanyň resmiýetleri we ýurdun habar beriş serişdeleri ýurdun iradynyň başdan geçirýän ykdysady kynçylyklaryny agzamaýarlar. Gepliyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistan köp aýallygy kanun taýdan gadagan etdi. Köp aýallygy gadagan edýän düzgünler we terminiň özi Türkmenistanyň Maşgala kodeksine girdildi. Prezident tarapyndan gol çekilen we 19-njy ýylda milli metbuatda çap edilen kanuna görä Maşgala kodeksiniň 7-nji maddasyna girdilen düzedişlere laýyklykda Türkmenistanda köp aýallyga ýol berilmeýär we 2 ýa-da birnäçe aýal bilen bir wagtda ýaşaşmak hem umumy hojalygy dolandyrmak köp aýallyk hasaplanylýar. Gadagançylyk 2018-nji ýylyň 1-nji sentýabrynda güýje girýär. Türkmenistanyň 2010-njy ýylda kabul edilen Maşgala kodeksinde ikinji gedek öýlenmeklige gadagançylyk öňüm göz öňünde tutulýardy. Indi köp aýallyk termini hem girdildi. Şeýle-de Türkmenistanyň Jinaýat kodeksinde 2 aýallyk üçin zähmet düzediş işlerini çekilmek ýa-da uly mukdarda jerime tölemek jazasy göz öňünde tutulupdy. Muňa garamazdan yerli synçylaryň sözlerine görä köp aýallyk ýurtda giňden ýaýrapdyr we bu ýagdaý 1990-njy ýyllaryň ikinji ýarymynda başlanypdyr. Aşgabatly synçy Manmurat Togaýewiň sözlerine görä köp aýallyk
agyr ykdysady kynçylyklaryň iladyň uly böleginiň garyplyga uçramagynyň we şol bir wagtda tüccar baýlaryň gatlagynyň emele gelmeginiň fonunda ýüze çykypdyr. Bu ýagdaýda köp aýallyk belli bir derejede status meselesine hem öwrülip, aýallaryň sany erkek adamyň maddi üçinçiligini görkezýän alamatlaryň biri boldy. Köp aýallaryň arasynda wezipä başyndaky resmiler hem duş geldi. Köplenç olýa beýleki resmini işden çetleşdirenlerinde onuň näçe aýalynyň bardygyny hem telewizordan açyk aýdypdylar diýip Amanmurat Bogaýew belledi. Türkmenistan dünýäwi döwletdir, emma iladyň uly bölegi musulman. İslam dini 4 aýal almagy ruhsat berýär. Emma Amanmurat Bogaýewiň sözlerine görä Türkmenistanda köp aýallyk meselesinde islam düzgünleri köplenç bir näçe aýally bolmagy kanunlaşdyrma ugrundaky gurallaryň biri hökmünde ulanyldy. Birden artyk maşgalaly bolmak islam diýip sorularına laýaklykda nikah esasında düzgünleşdirildi. Kanuna laýyk resmileşdirilmedi kişiyle gatnaşyklar bolsa soňra aýallaryň we çağalaryň hukuksuz galmagyna hem kanun taýdan goraksuzlygyna ýol açdy. Geçmişde ýurdun ýolbaşçylary köp aýallygy kanunlaşdyrmak meselesini gozgapdy. 1993-nji ýylda Türkmenistanyň öňkü prezidenti Sapar Muratniýazow ýurdun Sowet Soýuzundan garaşsyzlygyny oglan edenden soň köp aýallygy kanunlaşdyrmagy teklip edipdi. Ol munyň taryhda türkmenlere mahsus diýip sur bolanlygyny bellemek bilen öz teklibini jemgyýetde ahlaksyzlygyň ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen düşündiripdi. 1993-nji ýylda prezident Sapar Muratniýazow maşgaly mertebesini goramak hakynda kanun kabul etmegi teklip edipdi. Oňa laýyklykda erkek adama kanun taýdan 4 çenli aýal almagy ruhsat bermek göz öňünde tutulupdy. Ýuridik komissiýa döredilipdi. Emma şonda prezidentiň teklibine türkmen intelligensiýasy tarapyndan garşylyk bildirilipdi diýip Senç Amanmurat Bogaýew belledi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Prezident Duşanbede geçirilýän suwly maslahaty gatnaşýar, synçylar daşky gurşawy aladaly garaýar. Şu 20-nji ýuny prezident Berdimuhammedow Täjikistana iş saparyny amala aşyryp, onuň dowamyny durnukly ötüş üçin suwatly halkara maslahaty gatnaşýar diýip TDH habar berýär. Türkmenistanyň döwlet medeniýetini Aşgabatda Merkez Aziýada howanyň üýtgemegi bilen bagly tehnologiýalar boýunça sewit merkezini açmak, BMG-nyň araly halas etmek boýunça strategiýasyny şeýledi. BMG-nyň suw strategiýasyny taýýarlamak boýunça türkmen resmiýetleriniň teklipleriniň bardygy ma'lum edilýär. Ýöne teklipleriň mazmuny aýdynlaşdyrylmaýar. Türkmen prezidentiniň suw bilen bagly halkara maslahaty gatnaşýan wagty ýerli synçylar Türkmenistanyň aralyň halas edilmegi, suwun rejeli ulanmagy we daşky gurşawyň howpsuzlygynyň üpçün edilmegi barada iş ýüzüne edilýän işleriň ýabygorudygyny aýdýarlar. Aşgabatda Senç Amanmurat Bogaýew hususan aralyk halas etmek boýunça türkmen tarapynyň halkara maslahat geçirmekden başga iş ýüzüne bitirýän işleriniň ujuýupsuzlygyny anyk misallary bilen belläp geçdi. Geçirilen maslahatyň öňüne de halkara maslahat diýilen bir epitet goşmagy ýoňmorlyk fonksiyonyň kynlykdy. Ýöne edilýän iş bolýan okşol ýokun bolmasyna halas etmek boýunça şu bütün dünýä boýunça döredilen komplekse işine 17-nji 19-njy ýyllarda Türkmenistan ýolbaşçylygy diýip Bogaýew belledi. Şu nukly nazardan çemeleşlerine hususan Türkmenistanyň aňra çägi işleriň edilmeli diýileni utansynçy, bu komitetiň düzümine diňe bir aral basseýnine ýerleşýän döwletleriň näleýsem dünýäniň senagat taýdan ösen ýurtlarynyň öňgirýänligini aýdyp sözüniň üstüne getirdi. Türkmen medeniýeti aralyk halas etmek boýunça Aşgabatda geçirilýän duşuşlyklary ýygy-ýygydan üntü çeker. Ýöne Aşgabatda synçynyň aýtmagyna görä bu tibiği betbaççylyga garşy görüşmekde Türkmenistanyň döredilen nugaýdylýan ýürüýte komitetiň alyp barýan işleri düýpli çäkli bolmagyna galýar. Türkmenistanyň özüne halas etmek boýunça ýürüýte komitet işleýär. Ulumlar akademiýasynda brotol berdiler komitete. Onda jem 3 tane işgäri bar. Brotolda oturan başlyk hemde ýerine ýetirdi. Hünärmen üstsäli hemde sekreter maşinistdi. Ine şu halas etmek boýunça Türkmenistanyň uly işlerini parlayadiýän şu 3 adamda da oturdy. Diýip synçy iş ýüzüne alınıp barlayan işler boýunça maglumat berdi. Döwlet mediýasy prezident Berdimuhammedowyň Täjikistana geçirilýän durnukly ötüş üçin suwatly halkara maslahaty gatnaşmagyny Türkmenistanyň BMG-nyň aralyk halas etmegiň halkara gatnaşynyň we beýleki awraýly uramalaryň çäklerini gün tertibiniň wajyp meseleleri boýunça netijeli hyzmatdaşlygy ählumumy durnukly ötüşiň bähbitlerini suw terişdelerinden rejeli peýdalamak ulgamyny tejribe alışmaga taýýardygynyň nowatdaky suwtnamasydyr diýip düşündirýär. Türkmen medeniýeti ýurtda ekologiýa howpsuzlygyny gazanmak ugrunda da netijeli işleriň alınıp barlýanyny öňe sürýär. Ýöne ýerli synçy daşky gurşawyň ýyl-ýyldan ýaramadlaşýanyny, bina edilýän önümçilik dehgalarynyň zawodlaryň ekologiýa howpsuzlygy göz öňünde tutulmadan gurulyp işledilýändigini aýtdy.
ekoloji hakkında da edilen oğuzun vururun kendine amal edilen insan adam ahlak bolya ya boynet bolya siyah mahalık bilen ya berilen gavun gorkuzluğun yöre keyiyatın özünü ahlak bolunu neferim kasbi dengine kışlamağı eden kuşların görünüşün son 10 yılı juda ağırlı Deyip finçi belledi. Berdi Muhammedov'un Täjikistana ediyen saparynyň dowamyny iki taraplayın duşuşluklaryň geçirilmegine garaşylýan habar berilýär.